Her gün adamın yüreği şonça köp energiya öndürýär welin, şol energiya bilen bir yük maşyny 32 kilometr yolunu toktaman geçip biler. Eger bir ömürlük ýygnalan energiýany jemlesek, şol yük maşynyň yerden aýaçenni barıp, ýene de yzyna gaýryp gelmek üçin edilýär. Bu hakykat yüregiň nähili ajaýyp energiya çeşmesi bolup durandygyny görkezýär. Yürek diňe bedeni ýaşatman, arzularymyzy, umutlarymyzy ve süýgümizde hem göterýär. Bir ömür dowamında yüregiň uran her ritmi bir ýolçulugyň ädimidir. Yüregiň energiýasy bilen diňe bir yük maşyny däl, adamyň özü hem durmuş ýoluny geçýär. Şol energiýa bilen bir çaga uloýar, bir ýaş arzu edýär, bir eje doga edýär, bir kaka görüşýär. Her urgu bizi biraz has öňe alyp barýar. Şunuň üçin yüregiň gymmatyny bilmek gerek. Çünkü yüregiň guwaty diňe kan däl, süýgüniň, sabryň we umydyň hem çeşmesidir.